2017 ýylyň 14-nji dekabrynda Aşgabatda mehmançylyga gelen Moskwanyň döwlet türkiniň mustaqlarynyň şuwneçeli hem adylmaýandygy aýdylýar. Aşgabatyň ýaşaýjy pensionerine Mehriwanyň aýtmany görä, ol öz akdyklary bilen eýäm ikinji gerek türke tomaşa edipdir. Eger de petekleriň wagaty ýönekäý halk üçin el ýeterli bolsady, onda günde bolmasa da günaşa barap türkiň oýlaryna tomaşa ederdim diýip, Mehriwanyny bir adam üçin bagaty 30, 40, 50 manatdan bolan petekleriň ýönekäý halk üçin el ýeterli däldigini, uçypdyz aýlyk bilen kyn günde güzaran aýlayan köp çagaly maşgalalar üçin elbetde bu wagalaryň juda beýik bolýandygyny hem ol sözüne goşýar. Petekleriň wahalary gymmat bolsa da oňa beren puluň halal diýip Mehriwanyny dowam edýär. Türkiň programmasy şeýle bir gyzykly, artistlaryň ýüpüň üstünde funksiýaly çalasyn hereketleri bilen alasmanda gaýyp türlü maşyklar ustatlyk bilen ýerine ýetirişler diýjekmi? Türkiň maskarabazlarynyň gülküli oýunlary diýjekmi? Türlü haýwanlara erkedip olaryň türlü oýunlary bilen tomaşaçylary haýran galdyrýandyklary diýjekmi? Gara Türkiň programmasyny öwüp aňartyna çykarýar däl diýip Mehriwanyny öz hoşallygyny paýlaşýar. Aktyorlaryň hakyky ustatlygy tomaşaçyny özüne çekýär. Hiç bir ýazamalyk, öwü ýaranjaňlyk görünmeýär. Erkin tälim alan ustatlaryň çykyşlary hem bir başga. Sirkde oturup oýullara tomaşa eden 2 sagata golay wagtymyzy tomaşaçylar bolan bizim özümizi bir pursat erkinlikde doýdyk. Bizim sungat işgärlerimiň käle ýasama hereketleri ýokda. Hakyky talantlar ilata edil berýärler diýip ýene bir tomaşaçy aýdýar. Aşgabatda mehmançylykda bolan bir aýa golay wagtda Türkiýe petek satyn almak tomaşaçylara ýeňil düşmändigini hem tomaşaçylardan eşitmek bolýar. Türkiýe tomaşa etmek isleýärleriň sany da agdyk bolandan soňra 3-4 gün öňünden petek satyn almadan, isleýän wagtyň baryp petek satyn alyp geri berýär mümkinçilik ýok. Bu Türkiýe tomaşa etmäge hatda welaýatlardan hem gelýärler kän diýip Mehriwanyny aýdýar. 14 ýanwarda öz işini jemleýän Türkiň şol günkü gündüz saat 12-de hem gündüz saat 15:00-da görkeljek programmasyna şuň 11 ýanwarda petek satyn alyp bolmaýandygyny, 11-nji, 12-nji, 13-nji çetgolara eýän petekleriň satylandygyny kasserler aýdýarlar. Haýylda bir ýerek öz programmalary bilen halka hedil berýän Türk öz işini tamamlap ýola düşer. Ondan soňra indiki ýylyň şu wagtlaryna çelli Türkiň gapysy ýa açylar ýa açylmaz. Açylaýandy hem Türkmenistanyň artistlerinden ilata hedil berjek programmalar çykmaz. Türkde görkeljek oýunlaram ýasama bolar. Oňa geljek tomaşaçylara mejbur tomaşaçylar bolar. Haçan bizde hem beýleki döwletleriň käli ilata hedil berjek programmalar taýýarlama erkinlik berilirken diýip ýaşaýjylar bir-birine soragly garaýarlar.